Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Bizden ähliňiz ýene bir gezek mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Ana bugun görüşüňiz ýaly Teşnemen studiýasynda türkmen synawadynyň ustad oglallary bilen öz egendeşlerimiz, dostlarymyz, agalarymyz bilen bir synawa söhbetdeşligini etmek üçin ýygnandyk. Görüşüňiz ýaly Begmurad Amanoğlu, Saparmurad Teşneýew hemde Bagşy aýdymçy dostumyz Merdan Gulçarov bilen bugun synawa söhbetdeşligine ders Teşnemen studiýasynyň alyp barýan işleri bilen tanışýarlar. Indi geljekdäki maksatlar bilen tanışýarlar. Galanym näme öz gepleşigiň ogruna görä söz ýatar diýýärler. Bugun bu zatlar öwrenip bilerdiňiz diýip umyt edýär. Köp sağ ol Kerim, Sapar, Merdan. Şuň tiziň studiýaňyzda bize mihman bolup geldik. Şowlu bolsun, awray bersin, ýüregiňizde besän ahly maksatlaryňyz, arzularyňyz hasyl bolsun. Şu ýerde kän bir manyly halkyň ýüregini orun tutjak, uzak ýaşajak aýdymlar, gepleşikler şu studiýaňyzda döräp durdy. Sağ ol Begmurad, şan taňry alkasyn tilap gelen üçin Kerim sağ ol. Şu Teşnemen studiýany kiçiligimden arzu edip berdim. Şular ýaly ýaşda hinlere bir professional olanlar bilen dogrusyny ötülen öz milliligimizi kämil derejede toýlarda, bayramlarda bir gowlar bilen, sazanlar bilen, oğlanlar bilen hyzmat edip işleşmäne ýerimiz bolsa diýip berdi. Şol arzularymyň birine şoňky amal açdy. Merdan Gulçarov bilen emne 10 tane aýdym taýýarladyk. Jany orkestra bilen edip bolsa bir Gepleşiň dowamyny näme täzeçe işlän döreden aýdymlaryňyz bar, awtorsk aýdymlaryňyz. Halipalamyň dörejiliginden täze öwüşgün berip orkestraňyz bilen işlenen aýdymlar bar. Goňşy döwletlerimiziň dillerini aýdymlar bar. Netip bolsa gepleşiň dowamyny halk köpçüligine, dinleýijilere ýetirer. Söýeni gyýtgaçyk soragy jogap alşaýly. Näme üçin Teşnemen? Teşnemeniň geljekde etjek işleri näme? Halk size näme garaşmaly? Ýa-ni gyýtgaçyk sözüňizde bellädiňiz. Diňe şu ýerde aýdym döremelimi, saat döremelimi ýa Teşnemeniň başga-da halkymyza bähwitli işler barmy? Bar. Esasy maksadym men şu türkmen toýlary, şoňky internet ulgamy has, güýçlep günne san ulgamlar ösüp otyr. Şu dünýä görüp otyr biziň türkmen sanatymyzy, toýlarymyzy, ösüşimizi. Şoňa bir öz goşandymyz goşup, azy bir türkmen olanlarymyz bilen bir dogry sanat milliligimizi kämil derejede toýlarda, bayramlarda gurnamak, hem sowup bermek, hem tekliplerimizi bermek. Şolar ýaly guramaçylyk, hem sowup bermek hyzmaty bilen täze ýaşlara jany aýdym sazy professional olanlar bilen ýazgy etmek, öwretmek, bir ýaşlarymyzyň, enelerimizin, atalarımızın, uyalarımızın, jiglerimizin adyna ýörüte aýdymlar, goşgy ýazyp şahyr olanlarymyz bilen, kompozitor olanlarymyz bilen bilelikde şeýdip halkymyza hyzmat edip, her bir toýunyň şaýady bolmak maksady bilen şular. Teşekkür işiniz orna bar. Toy bayrama baý ýurdumyz bar. Toy tutjak ýaşlaram näme Teşnemeniň apsyndan toy aladasy bilen gelse, hemme jogap berçiligi aladasyny öz üstüme alýanlygyny aýtdyňyz. Allah jany hemişe başymy toýly günlerde jemlenip dursun. Ana hormatly tamaşaçylar, Teşnemeniň alyp barýan işi bilen, etjek işleri bilen bize gyýtgaça tanışýarlyk. Indi bulan esasy şuňky ýygnanşmamyzyň esasy bir sebäbi bar. Bular Teşnemen studiýasy bilen bilelikde Merdan Gulçarov 10-12 tane aýdymy orkestraň sazlarynyň astynda ýazga geçirdiler. Häzir size de şol aýdymy dinlemäge mümkinçilik bar. Galyberde şol aýdymlar hakynda söhbetleşigem biz berde soraglarym berers. Aýdymlar nähili ýazyldy, näme üçin şol aýdymlar taýlandy, şolar hakynda söhbetleşigem bolar. Umumyň häzir gepiň gytgasy şu ýerde Teşnemen orkestranyň sazandarlyk etmeginde Merdan Gulçarowyň aýtmagynda odan aýdymlardan dinläliň.
Çünkü oňuşmaz yürek bilen an Erse olaň aýry pikirde Menenki bolmaz otyryň perwa Seninki bir başga düşünje Dinle çünkü oňuşmaz yürek bilen an Erse olaň aýry pikirde Menenki bolmaz otyryň perwa Seninki bir başga düşünje Öwürdiler dünýäni kıyvat bilen alemi içimde bir peýdalyk edýär Öwürdiler dünýäni kıyvat bilen alemi içimde bir peýdalyk edýär Oh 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 aklyma sığmaz Oh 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 manzyma sığmaz Dünýäniň guwaty aklyma sığmaz Oh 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 aklyma sığmaz Oh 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 manzyma sığmaz Dünýäniň guwaty aklyma sığmaz Dünýäniň guwaty aklyma sığmaz Dünýäniň guwaty aklyma sığmaz Güzel keşfim yürekde sevgi deredir Yılgırıp näde garaýşym bagrym eredir Güzel keşfim yürekde sevgi deredir Yılgırıp näde garaýşym bagrym eredir Sana bolan sevgim dagy yeredir Çağırsam ýanyma gelsen maralım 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 Gelsene ýanyma gel maralım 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 Gelsene ýanyma gel maralım Saçlarım toğlanır misli mar kimin Ağalkımın yanı var da yağan kar kimin Kara saçlarım toğlanır misli mar kimin Ağalkımın yanı var da yağan kar kimin Sensiz bu dünya bana yaman dar kimin Çağırsam yanıma gelsin maralım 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 Gelsene yanıma gel maralım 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 Gelsene yanıma gel maralım Maralım, maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Gelsene yanıma gel maralım, maralım Maralım Çağırsam yanıma gel maralım Ene mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, Saparma Teşnid Fuň ýol başçylygyna teşnemen orkestranyň sadanarlyk etmeginden edehinli
aydymçy dostumyz Merdan Gulçarowyň ýerine ýetirmegini jany sessäk aydymlara diň sallyk. Gepleşigimizde menne söhbetleşik arkaly dowam edeli. Saparma Merdany özüň çagyrdyň ýa Merdan şeýle iş edelip bagym diýip kapydan geldim. Merdany men internetde, gitarada aydymlaryny dinledim. Şonuň bir owazy bar, özüniň bu sesinde tüýjüligi bar, onuň özüm şunu kim käreşli olanlar diýip bir özüm gyzyklandım. Şu wagtlaryň içinde de onuň özü bilen duşmak nesip etdi, onuň özü geldi. Menen biraz garaşdydım, şular ýaly studiýa taýýarlap öten ýeride. Şular ýaly başlanmaz üçin nesip bolsa açylsam ilkinji işim sizden ederdim. Birinji işim sonu konsertim Merdan Gulçarowyň nesip bolsa aydymlary emmäňi göňümden turar diýip umid edýän Jan orkestri bilen. Hawalam aýdan ardy bolan hazyr bolsun Merdana biz ýene de uly üstünlikler ardy edýäs. Gepleşigimiz başlaly ber Merdana sözi geçiremdi. Bir halkymyz bilen özüňi tanış etseň. Ben özüm Marada aýtsam, Ahal vilayatynyň Akbuda etrawynyň Çarş owatynda, ýagny Bokurduk, Çarş, Guma owatynda dünýä ýenen özüm 31 ýaşymda. Maşgalalmy? O maşgalamma, bir jagydymma. Ýaşy. Hemme Huda etirdim. Aydym sady öňürekden mer aýdýan ýöne Halipa Taparmurat şan bilen ilkinji Uly işimiz. Uly işimiz. Aydym sady bir ýol gorkadan Halipa bilen barmy ýa öz başlyk diňe bir dinläp şeýdi höwürüň bilen al. Dinläp. Aslında beýdip öwrenmek mümkinmi Taparmurat? Onsoň şeýdip öwrenip soň professional derejedäki aydymlary aýtmak mümkinmi? Dogry, dürüst aýtmak. Mümkin sebäbine Türkmenistanyň halk artisti Haji Azmamedov Allah tarapyn berilen zehini var da. Ýöne ýanky her bir başa aydymça personal sadanlyk gerek ökman. Dogry sadanlyk bolsa sadanlyk sen dogry ýoly merkeze okuly bilimli sadanlyk bolsa onuň şeýdem gowdatlarym döreýär. Inni tediňe möleýän Merdanyň bir pikirini bilesim gelýär. Ne agamyz bilen gowy işiň başyna bardyň nesip bolsa halkymyz bu işiňi gowy kabul eder. Awtologlarda da köp aydym sadyň muşdoklar dinleýijiler aydymlaryny da diňsalar ýene de kän işler döredörsiňiz ýöne esasy maksadyň şu sunnatda atly awraýly bagşy bolmakmy ýa tanalyp meşhur bolmakmy haýsy pikiriň bar öňünde maksadyň bardyr. Men şu sunnatda adawraý galdyrmaly maksadyň bamy ýa tanalyp meşhur bolmak diýen. Men pikirim beýmrat, meşhur bolmak wada. Şu adyň awraýyň esasy diýip pikir edýär. Adawraýly meşhur bolmak. Galy berse de netibe. Beýmrat Kerim şu Merdan Gulçarowda men aýratyn bir sesini hemrara jepň tagamma. Owa meňdeşlik bar. Meňdeş onuň biram döwlet amanlyk fuňam Bokurdağın alyan telsimleri buna bir şolaň tagamny berdi sesine. Durja sesi var, onuň şoňçyna ma işleşmek kasam ýakyn boldy da Merdan bilen. Şu işimizem ilkinji iş. O sadanlaram emmesi ilkinji tapar şular ýaly ýazgy öter. Ýüz göterim jany. O soňundan düzeltmek, montaj etmek ýok. Bolşy temany meseleni gowalgadyň. Inni tuweleme jany sesde gepleşik, köp ölüp gitdi internet ulgamynda. 70%. Bunu seýredýän bolyn, şu sesiň soň täzeden goýulandygyny apaçyk duýup bolýar. Men özüm bilemok şu ýanky aydym sady gepleşikleriň içinde bolup ýa toýlarda bolup bilýänmi. Şu sahnada aýdyp oturan duýgusy bilen çykýan sesiň duýgusy gabat gelen o taýda. Gelme. Ne meselem şuna hemra jany aýdanda konsertlerinde de şowar sesi, toýlarda da şowar sesi. Käbir adamma konsertde ýankyl ýazgylarda gowy, ýani toýda näme şo ses ýok. Ma tehnikanyň hasabyna baş köpelli, sadanly da köpelli. Şoň üçin şul gepleşikdäki
Äze dinlejek 10 aydymyňyň hemmesem yüz göterim janyny. Hiç şeýle tetene Hafta çunyp zat we tona salmayan şo da ýok. İstat diňe gatylygy, pesligi sazlanan bolşýaly. Özüm arm etdim şo ilkinji işim şunu ýaly bolsun. Täze geregem bolmady şo zatlary etmekle. Onuň olaýan bagşyň özlegine görä eger haýyş etse şu taýny beyt diýse On diýmedim. yo merdan niye gepleşikden soň dinläp görer bilaýdymlaryny dinläp görer. Onda şu ýerde söhbetimiz jemläp bir iýleşmede hatam gylykly bolar ýaly. Keşnemeniň tadanarlyk etmeginde merdan gul şarfyň ýerine ýetirmeginde bir kısa aýdym dinläýli. Ustad halipamız Şah Mehmet Bäşiýew soň bir iki tane aýdymny jany nerden gul şarflaryna ýerine ýetireli. Dinläp görüň. Täzeden işledik orkestrymyz bilen. Gepleşi halatyňyz, aýdymlar halatyňyz hökman like basyn. Ya peri bile bilmedim ne deyleyip misal basıp gelen gıyır ya melek ya peri bile bilmedim ne deyleyip aygıyır leylim leylim yüzse sorap bir cevap alabilmedim sevleşmez mi adam zattan bolan gıyır yüzse sorap bir cevap alabilmedim ne deyleyip aygıyım leylim leylim yukarıdar pırağır boynumda nari boynumda zıncırdır zülfünim tari örünün saçlarım dağlarım mari sirkeş gönlüm olsun eyle balan hey yukarıdar pırağır boynumda nari boynumda zıncırdır zülfünim tari örünen saçlarım, dağlarım mari leylim leylim, leylim leylim Ayıllarım sultani, gözeller şahi Asmanu zeminim enver mahi Kümlümüm hoş gefi, sunluğu alahi Ovadati, ovadati, ovadati Uçağına dolanır Ay berekella Diyer misal yavarım çinnan Rekmeyle halımı köydürmeycan Nefes diyer misal yavarım çinnan Rekmeyle halımı leylim leylim Min senin husnuna ilmadam hayran Yine çindanları hayran kılan gıyır Min senin husnuna ilmadam hayran Resmeyle halıma leylim leylim hey yuvarlar pırağır boynumda nari boynumda zıncırdır zülfünim tari örülen saçlarım dağlarım mari sirkeş gönlüm olsun eyle badan gıyır yuvarlar pırağır boynumda nari boynumda zıncırdır zülfünim tari örünen saçlarım, dağlarım mari leylim leylim, leylim leylim
Gitti erkim Cemile, hassa kalın soramdı, beden oynar Cemile. Gül boyumu göründü, gitti erkim Cemile, hassa kalın soramdı, beden oynar Cemile. Cemile, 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 Cem, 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 Cemile. Taşlap gitmesin deyle, bile çıkalı feyle, gamlı gönlüm şadiyle, ağlattım la Cemile. Taşlap gitmesin deyle, bile çıkalı feyle, gamlı gönlüm şadiyle, ağlattım la Cemile. Cemile, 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 Cem, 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 Cemile. Oh! Yeah! Cemile Türkmen gıydı, laçını men zergödü, hem ağır aydan sedi, ağlattım la Cemile. Gelin bakar ya dilin, münkereşme ne bilin, tutar çıksa dilin, toy tutalı Cemile. Cemile, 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 Cem, Cemile. Cemile, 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 Cem, Cemile. Cemile, Cemile, Cem, Cemile. Cemile, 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 Cem, Cemile. Ana gepleşigimiz dowam edýäs. Ne biz şu wagt halk köpçüligi bilen bilelikde biziň ustad ägir tarypamyz Şah Mehmet Bäşiýewiň dörejiliginden Saparmadyň bir topory bilen orkestr bilen täzeçe döwre wap görnüşdi. İşlenen aýdymny Merdan Gulşarowyň ýerine ýetirmegine jany sesle diňledik. Indi şular ýaly manily bir owadan bir ýadyňda aňyňda galjak aýdymyň döremek üçin ilki gerekde saz mı söz mü Kerim Şahir hökmünde sana? Ya men indi öz garaýşymy aýdyp bilen berdi. Ustad sazynda bagşa Türkmen men ýöne saz esasy möhüm zat. Owadan sazy var ya. Mä diýip çyksaňam ol dinlenjek bir zat bolar. Iň bolmasa heňine aşyk bolup dinlerler ýörerler onu. Söz aýdymyň goşgusy diýip aýdylýan ýeri ýokdur. Aýdymyň sözü diýil ya. Ol şoň üçin oňa hökmän şahirem ýazyp berýär. Ama häzirki bir öňden dinlenýän aýdymdan bunyň köpsünem şahirler ýazmadyk. Tabi atyk şahir diýip tanamlaýar biz. Gowy elbetde sözlü aýdymlar, gowy aýdymlar bar da biziň ýüregimizde ýani aýdymlar. Şoň üçin hem esasda saz şyryn bolsa, owadan bolsa, ondan näme söz ýazsaňam geçýär. Galan söz meselesi eýär şahirin insabyna bagly, sazy ýazan adamyň insabyna bagly. Şuna bir halka bir zat berýän aýdym edeli diýsen, gowy zat ýazýan, bolmasa da görýän hankun kaderler şunu diýsen, bar bir dinlenýär şu owadan saz özünde wa dinlenýär diýsen, basy bermeli. Nemede ýanky gam gyn söze şadyan saz goýup bolana, ýa şadyan sözler bolýar. Toýlara oňa gam gyn saz goýup bolana. Şoňa da
ikisini ýa-ni şahyr bilen kompozitör bile oturýar. Şondan hasan üstatlar dörüyor. Merdanna näme garaşýar gelecek? Men Gelecek var Merdanna. Merdanna gelecegi bar. Men ilki şu Merdan Gulçarov bilen ýazmamyň sebäbim nem bizim dostumuz şoňkunde söylemem mesele Türkmenistanyň at kazanan artisti, parlak geldi, Türkmenistanyň halk artisti. Men olar bilen islenlik wagt ýazyp bilýän şular konsertler dostum bilen. Yani men şu ilkinji işimi täze ýüz şu orkestrın gow sadanlarlyk etmegine, şular akustikada, şular studiýada ilkinji işim ýene bir şolar bir halk artistligi ýetsin, parlak geldi bolsun, at kazanan bolsun, halk artisti bolsun. Şo maksady bilen Merdan Gulçarov bilen işleşmek netije geldim. Belki halkymyzdan netip bolsa, bir gollap, gowursa öňümizden o zatlar men şu Merdan Gulçarowa o ösmegini ýurdumyza, halkymyza, watanymyza emme toýdur bayramlaryna hyzmat edip, halal şeýdip işläp, dogrusyny bilen, dogry aýdym saz bilen kämil derejede işlemeni isleýän. O ýene-de köp bolsunçlar ýalak gowy pikirde gowusyny bilen şeýdip halkymyza hyzmat etsek, zehni ýaşlamyny köp bolsun. Häzir konsertde ýerine ýetilen aýdymlaryň içinde öldürden aýdymlaryň barmy? Awtorlygyndan aýdymlaryň. Elbette baba. Tapar Muratcan'dan işledik. On täze ýokşunla onu Yakup Şamrad berdi maňa ilki. Şunu ýerine ýetir. O halkymyzdan gowur diýdi. Soň agam bilen maslahat etdik. Onam jany ses ýerine ýetirdik. Odan aýdym. Sözler manyly. Şonu şol aýdymyň daýdymy? Şeýdem gow Türk diline daýdym ýerine ýetiripler, ondan gepleşimdi. Badam Türk aýdymda. İbrahim Tatlısesin. 1000 ay ýere o 84, 83. Şo ýyllar o meşhurluk getiren İbrahim Tatlıses. Onu men kakam fakir gowar ýady şol aýdymy. Onu Merdan dinlemändir, ondan Merdan diýdim. Şol aýdym diýdim. Aýda diýdim da bilen. Ben dilim nemeden alyp çykarsaň diýip bara birinji gezek ne şo dille Türk diline bir aýdym. İbrahim Tatlıses'in aýdymy. O näder Aftersk aýdym, o da ýedinden Ondan soňra näme? Türk aýdymlaryny dinleýçiler Tatlıses'in aýdymy Merdan Gulçarowyň datly. Ökman. Onda näme ýakranylaşyr? Ada Production'yň side hödürlemeginde ajaýyp aýdymlar ediň taralýar. Tapar Matýeşniýew, Merdan Gulçarow. Adam gaýg eder, akıllı adam pikir eder, ýagşy adam şükür eder, şerefli adam favor eder. O adam gaýg eder, akıllı adam pikir eder, ýagşy adam şükür eder, şerefli adam favor eder. Iňra adam ýagr eder, gıfganç gafaf eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder. İmra adam yağır eder, kıskanç gafaf eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder.
yeter. Yetenden son hafam yeter. Bolle deyinse şulum yeter. Erkim eder, özüne eder. Oňyzyndan wagt yeter. Yetenden son hafam yeter. Bolle deyinse şulum yeter. İnradam yagreder, kıskanç hafa eder. Musulman iman eder, imansız adam guman eder. İnradam yagreder, kıskanç hafa eder. Musulman iman eder, imansız adam guman eder. Kıskanç hafa eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder. İnradam yagreder, kıskanç hafa eder, Musulman iman eder, imansız adam guman eder. Şerefsiz adam sabır eder, imansız adam guman eder.
Indi o işler döredör. şeylerek sonra var. Orkestrlen aýdym aýtmak kynmy ýa? Bagşyn aňsatmy? Orkestra öwrenşen adam ýa-ni toýda ritm bilen ýanyna aýdasam gelmeýär. Sebebi var, benine şu sözümün, önemi ağamın sözünü tasdiklatım gelýär. Mukamlar köşkünün öňünde giden orkestrın öňünde bir halkyň gowy ýan bagşylary ýa-ni Hacı Ýadmamiedow, Sahadursun Hojakow, Hemra Rejepov da aýdym aýtdylar. Şuma adam şo ýazgylar diňleýär. Şon bilen toýdaky ýazgylarla şonu diňläpdir. Soraňa jogap gönöýüň alýar. Yo, oňa düşündim. Ýöne aýtmak bagşylara kynçylyk döretmek mümkin, ha? Ol tehnikanyň hemmelerden üpçün bolsa, o kynçylygy gaýtam lezzet. Ýöne turganlar şu repetitsiýa Yok, gerek. man gerek, gowy sadanlar gerek. Şu başlamaz şu zatlardan kösenmez ýaly sadany, şunu ýaly ýazgysyny emme zady bir ýerden biter ýaly ýöretýüş orkestr şoň üçin öğretdim. Ni islenlik ýa-ni biziň dogry sungatly başlamada şolar bilen toýdur bayramlarda şu orkestr bilen Diňe Türkmenistanda dünýäň ýüzünde arkaýyn Türkmenistanda halkara derejede orkestr bar diýip jep arkaýyn gurlap arkaýyn çykarýarlar maksadym bar. Nesip. Belki olar da ulamazam görer bilelikde. Döwürdeşlerinden şoňa bäşlik goşmak bilen diýen kompozitorlar bar. Bar, o her kim tagam bar. O her gülüň öz ýygy bolşaly. Her sadanam süýjüligi bar. Kän onu ýasadan bolama talantly olanymyz kän. Ne Bir oýarýarlar. düşündüm. Ne öňüňizde uly işleriniz bar. Ne diýip barda şu neçenden uly işler etdigem. Edersem inşallah. Edersem. Inni bir sunwatda ömrüňizi karýeraňa näme jemlemekden gorkýan. Korkýar zat ýok. Berde men Esasy esasy ýandyra şular ýaly jemlemekden men gorkýan. Ya planin hayal et. O karýeraňa jemlenmesi näil tamamlansa sizde gork. Ownadyk. Neme etmekden gorkýan. şu wagt tehnikanyň hasabyna Deve arada Hemradan soradım. Şu soraw. Otyrdyk bolýan bir iş etjek boldukdy. Eger de diýdi şu agramymdan, şu durkumdan diýdi, üýtgäp karýeramy jemlemeli bolsam, şu wa men söýne aýjak diýdi. Şol agramma diýdi. Onda iýjek bolýar. men şumat karýeramy goýsam gatýarňyşlyk bolýar. Sebebi bize seyredibem biz izarlap gelýän täze şähertlerimiz bar da. Biz ýalňyşmalar, biz dogry ýoly insan üçin almaly, ösdürmeli, görkezmeli bizden soňkulara ýadygarlyk bolsun, ýol bolsun. Biziň halipalardan alan zatlarymyz bizem geçirmeli, on ýanymyz bilen alyp gitsek, o ýalňyşlyk bolýar. Şoň üçin 3 tane oglum bar, içinde ortancym bar, Resuljan. Ol tuvalym öz ýaşlym görýän şonda. Nesip bolsa da öwretjek şoňa. Emme öz bilýän zatlarmy başga da kim sorasa biziň gapymyz açyk elimden dogry maslahat berme bilenmizden. Arada toýda ýaş deň duş aýdymçylarymyz bilen toýda bolduk. No, bir may bolýar da toýa sagatlaryň aýdymçy gelýär, no söhbet etmäge may bolýar. No men edil o temara özüm açmadymdy. Çay çotýarkam diňläp otýan söhbetlerini bolýan plan halipada da giden aýdym bar eken, arhiwlar, ýazgylary bar eken. Berdiýsen berenok özüm bilen alyp gitjek içiňde aýdym ýok diýär. No şolary ýalyky ýagdaýlar dogry magam. Özüm Her bir häsiýetli adam da beýmrat sanmat bar o şon ýaly. Öz bir ýasan döreden zatlaň özüň bilen alyp Ýok, ýalňyşlyk. Dogrymy diýjek? Dogry däl ol. Ol ýaşamaly, geçmeli nesile onu beýt ýanyňdan alyp gitmeklik ýalňyşlyk. Doğru, mesela gelecekte biziň ýadan goşgulanmady Kerim Halin gidip neme dip okamaklara maňa zerurlygy ýok da mesela. Sol ýöne birine peýda berse, birine elbet ýoldan gaýtarsa, iki tane aşk ýaş suwany duşursa goşgulanmady bir il güne peýda berse ýetdik şol.
Diňe ýekeje gaýdyň barmy Merdan? Oo. Öňem şular ýaly konsertler boldymy, şular ýaly ýyl güne tanalmak aýdym bilen urunuşlar boldymy ýa birinji gezek? Ýöne menem birde gyzyklanýar, ýa 31 ýaşymda diýdi. 31 ýaşyňa çenli nir dedim. Näçe men Merdany hakykatdan dogry maýdaýyn bir ýylyň içinde onam şu TikTok'ta, internetde görüp, men şol gowjaýdy ýani eken, gowja diýip bar eken diýip, menem öz ýanymda sen TikTok'y bilen diýen dogry maýdaýyn tanady. Şow neçeni nir dedim, sen ýaltalyk takladymy, ýa bir ters adamlaryň ýanyna bir işleşel diýip barmaklygyň seni şo zatlardan alkaly. Ya finans bökdönçligi. O ya bu jet tarapdan durduň. Näme şu ýaşyňa çenli diýjek bolýanym, kiçilikden hem aýdym ýani. Oo. Halka özüm görüp etmedim. Dogry adamlarym dogry gerek. Onun 2010'dan beri 18 için biraz yaratıldık böyle. Özüm aýdymlardan daşlaşdym. Ay gelýän ýene boldy şolar ýalyk bir kuşlap barda gaýtalady. Sesiňdemi ýa asyl öz saglygyňdamy? Öz saglygymda. Şo sebäpli esasy. Oo. Onun esasy şol. Düşünükler. Indi gowdamy? Tuweleme. Ya tuweleme Allah'tan ýoluň açyk bolsun. Mene ulu höwes bilen şular ýaly türkmen zekin oğlanymyzyň baglygyna berenýän şular ýaly dogrusyny otly halipalan aýdan kämil derejede jany ýerine ýetirip bilýän başlarym azar demir. Ma tehnikan hatawyna başam bolup bolýar, aýdynçam bolup bolýar, neşgoram bolup bolýar, awraýly bolup bolanok. Ony hem halkyň öze diýeten awraýlymy, awraýly dämi. Halkyň baraňda seni aýyrsaýly edýär. Seni halkyň gelejigi bar. Eliniň aýatyna baýady. Bu Merdanam tuweleme gördüm. Bir kuştan toylarda tuweleme halk aýdymamaýdy otyr. Türkmen aýdymlary, estrada aýdymlary, pop, rock her stilden aýdy bilýär, okuýar gowy, nesip bolsa. Hem aýdymlaryna da şoň üçin her aýdymlary ütkeş ýollardadyr. Atabay Halipaň aýdymlaryndan, Şamanat Bäşim Halipaň aýdymlaryndan, Gurban Halipaň aýdymlaryndan, soňky dönem Türkmen gowmanyly goşguly aýdymlary we tuweleme her ýoldan tutdurdum, bir diňläp göreýin diýdim. Şol aýdymlaram bileze şeýdip 6-7 günüň içinde 10 aýdymy gowy taýýarlyk gördük. Olanlary ýeriteýär, notalaryny ýap berip, skripkalar, depler, hem gitaralar atly. Hem öň güneş gruppamy, destan gruppalar, şolar ýaly atly bir orkestr bolsun, topar bolsun şutaýdy. O diňe gowy aýdymçylar, gowy sadanlar, gowy sadar eserler çykdyny edip bolsa maksady bilen ýygy görüp bolsunlar. 5-6 ýyl münden arzu edýän adamyna agam döretdim. Bir orkestrym bolaýdy diýdim. Hakyky. Edip bolsaýdyr. Emre sanem tuweleme enseme ýyllyd bolmagyna özüňem köp sebäp boldum, şaýat boldum. Köp adamlar bilen işleşip. Men ilkinji şu işimde de Kerim halini seni görmek. Şul studiýada, Teşnemen studiýada men üçin ulluhan hormat size. Sen hökman ýyllyd bolaýman Merdan. Kerim janyň şu aýdymdan sözüne seretsin, dinlesin. Bir kim ýerine şu taýlaňyz bir şeyler aýdyp bir aýtsyn ta elmdan başy dinläňde, başy bilen gurulşaňda aýdymçylar bilen hem ýokman kompozitor şahyr otursa bolýar. Ananda Merdanyň owazyna suwsan ýyllaşlanmada taparmadyň toparynyň orkestrnyň sadanarlyk etmegine aýdymlardan jany sesse eşdiräýin. Başlasın.
Aysız gece ay bolup Yıllıkların yanından aylanıp Tede doğun ay bilin Unutmarım seni aymarım Aysız gece ay bolup Yıllıkların yanından aylanıp Tede doğun ay bilin Geceler yarı atlaya Otlaya Sinsiz yürek ağlaya Lelem maralı Lelem gelsen yanıma Oylun maralı Otlar salma canıma Canım maralı Lelem gelsen yanıma Oylun maralı Otlar salma canıma Canım maralı Aydım aydiyan yarım şanımı Lelem maralım Otlar salma canımı Canım maralım Aydım aydiyan yarım şanımı Lelem maralım Otlar salma benim canımı Canım maralım Geceler yarı atlayan Otlayan Sinsiz yürek ağlayan Lelem maralı Lelem gelsin yanıma Oylun maralı Otlar salma canıma Canım maralı Lelem gelsin yanıma Oylun maralı Otlar salma canıma Canım maralı Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Lelem gelsin yanıma Oylun maralım Otlar salma canıma Canım maralım Bakışından ne gördüm sevgilim Neçe baksam ad gördüm gövherim Bildirtmez giyeceksin yarı illere Çıkay sana gövherim Duşu şoli köydürme aşkında uğrumda gövherim Tici telleşeli gövherim Gövherim ay gövherim Değil bağda duşu şoli gövherim
gülüm koyma meni armana Ovadanca güllün ayğız gırkana Gilaytini yanıma Çıkay sana gövherim Duşu şoli köydürme aşkında uğrumda gövherim Tici tedleşeli gövherim ay gövherim Zil bağda duşu şoli gövherim Bakışından ne gördüm feyveli Ne çabaksam ad gördüm gövherim Bildirtmenci giyeceksin yari illere Çıkay sana gövherim Duşu şoli köydürme aşkında uğrumda gövherim Tici fedleşeli gövherim ay gövherim Zil bağda duşu şoli gövherim Tici fedleşeli gövherim Zil bağda duşu şoli gövherim Şular ýazak soram. Ene hazır orkestrňyzda syndaýar. Eraýsyň bir ustadlygy belli bir ustad bagşylamadan nemesine toporunda bir öňe çykyp gören solist haýranalar da olary nädip ýygnadyňyz özleri şular ýaly iş etjek bir ýygnanşalyň bir agzybir bolalyň bir türkmen sunugat üçin gowda döredeliň diýip çağırdyňyz. Maksat şolawa ýanky Bahramjan we ýanky skripka toparma kwartet. Şoňa ýol başlygy diýebiliň ertiniň içine goýan ana skripkany Bahram sana tapşyrýan o ýanky 4 sanak bolup bular kwartet ýanky strunny kirşli saz urarlary aýratyn türgeniş geçýärler. Onuň Bahramjan ma eýleki udarnymda gıtwa perkusiýa Yusuppa gitarada Aymratjan we Upajan ma klavişda Ceyhunjan ma ses operatorly me saz urarlary ýürüýte ertiniň öz ýanky mikrofonlary zvuksnymaçylaryny goýuşdyryp sifrawoy pultda erkedip arkaň işläwler berdi we dostuma berdiň şäherde Ceyhunam. Şular bilen agzy berjen şu taýda şeýdip birinji ýazgymyzy etdik. Toýda da şular orkestr bilen hyzmat etmeli. İnşallah bunun lezzeti başka bolýar. Türkmen klasik sazlary, daşary ýurt sazlary, milli sazlanmady hemmesini şu orkestr bilen jany ýetirýär. Mesebeden hemmesem okuly bilimli ýürüteleşdiň orta saçlyk mekdebe oturup konserwatoriýany oturan oglanlar hemmesi bolanlar. Zehinli oglanlar notany okabilýärler, ýazybilýärler, çalybilýärler, professional oglanlar. Şu jemlenişiňiz. Şular jemlenme sebäbim ýanky biz öz milliligimizi kämil derejede soňky ýaşlarymyza söýdirmek diňledip. Ay garaz gepiň istasy toy iPad alyp gelmän aýyrmalylar. Maksat. Zan aýtmaly, zan sanmaly. Yani giden oğlanın adını ağdadan gowy insanyň gowy sadanyň başy teşnemenne jemlenipdir. Şu jemleňde uzak wagtlap dowam etsin gowy aýdymlar döredip halkymyza hyzmat edin.
orkestrdan başga da toparyň barmy? Orkestrymdan daşaram ýürüte. 6 aýyň içinde ýa-ni orkestr üçin ýürüte saýlanlary saýlap seçip şu şawatda iň güýçli depçileri ýa-ni gitara bolsun ýa-ni kirşi saz guralary aranjировка düşünýän, studiýa düşünýän olanlar saýlap olanlar bilen şu türkmen sunuwaty üçin edeliň diýip şunu soň üçin etsek bolýan şeýdi bir pikire gelip olanlar bilen agzy birlikde teşnemen estrada toparymyzy döretdik. Onuň ýa-ni biziň gennazylarymyz bar, näme töweleme türkmenimizde günne toy bayram halat geçti, ýalykdan diýen gennazy bir aýratyn toy sahat gün bolup has şoň günne uldan tutulýar. Onuň o taýda da biziň milli eşiklerimiz, milli saz gurallarymyz, milli tanslarymyz, ýaşyl baýdagymyz gennazylarda parladyp ýürüte gennazy üçin, halat geçti üçin ýa-ni depçiler bar. Teşnemen depçiler ýa-ni tanslar 15 tane dürli dep saz gurallar, 12 tane ýa-ni tansçylar bilen bir günne 2 ýerde toy sowman mümkinçilik bar. Halkyň islegine görä ýa-ni dogry sadanlaryň sanyny artdyryp köpeltip bolýar ýok, bolýan tansçylaryň ýa-ni kompozisiýa çykyşlarynda adyny ýürüte öz ýaşlaryň islegine ýa gennazyň gidişine gelişine baglanşdyran taýýarlaýan. O ýürüte islegine görä akşamky toýlar üçin aýratyn, gennazy üçin aýratyn. Emme kämil bolmaly, gowy bolmaly, milli bolmaly, esasy adam türkmençe bolmaly. Türkmenin sunuwatyny kämil derejede saklamak. Dünya derejesinde de. Dünya derejesinde, halkara derejede. Ne diýip bolsa, goňşy döwletlere gidip öz sunawatymyzy görkezmek. Maksadymyzda bar. Hemme çarelerde ýene toýlaryna, bayramlaryna şeýdip töweleme kän mümkinçilikler bar ýurdumyzda. Oňna bolsun, janyňyz sag bolsun. Bugün gowy söhbetleşik boldy. Gowy zatlar bildik, öwrendik. Bilmeýän zatlarymyz bar. İşdök. Janyňyz sag bolsun. Hemmeňiziň sunawat işleriniňizde ulysçylyklar ýar bolsun. Edip bolşular ýaly bar. Ýerlikli gowurlarda duşmak, gatnaşmak, içki duýgulary paýlaşmak näsip etsin. Şeýdi ben şundan döreýärdi gowy zatlar. O zatlar döredeli, ýa-ni gaýsymyz ýa ilmimizde, watanymyza, halkymyza hyzmat edeli. Janyňyz sag bolsun, toýlarda görüşelim. Onda gepleşigimiň jeminem Saparmuradyň teşnemen orkestriniň şeýle-de Merdan Gul şarkyny ýerine ýetirmegine aýdymlary Ada Production'yň höýdürlemegine tomaşa edelim.
gözellik aydın mı sen, saz mı sen? Yıllarım yali uçup var yarsın, üzüme mengdeş yaz mı sen? Nira var yan gülçerin, dursana yine kara gülçerin, eğlensene. Nira var yan gülçerin, dursana yine kara gülçerin, eğlensene. Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Geliş yer Zehra'ma, Zehra geliş yer gıyb yüzlere. Bilýär mengdeşdiň bilýärmi? Bar päkide perlere. Yine kara gülçeren, dursana yine kara gülçeren, eğlensene. Nira var yan gülçeren, dursana yine kara gülçeren, eğlensene. Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Ha! Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Cerena, Ceren, Ceren. Kalbama yazmışam senin adını, ömür boyu yüreğimde kalıp sen. Bu sevgini beyan edip men sana, aylanalı terşeminli bağları. Kalbama yazmışam senin adını, ömür boyu yüreğimde kalıp sen. Bu sevgini beyan edip men sana, aylanalı terşeminli bağları. Bar sen dünyam, bar sen elim, bu sevgiden menden merin. Bar sen dünyam, bar sen elim, bu sevgiden menden merin. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Ha! Berekella. Sevdeyişimizde asıl balkemi, yılgarışı yüreğimi yeredir. Sağlaşıp fadinler aşık yürekler, ay akşamı kalıp juwan aşıklar. Sevdeyişimizde asıl balkemi, yılgarışı yüreğimi yeredir. Sağlaşıp fadinler aşık yürekler, ay akşamı kalıp juwan aşıklar. Bar sen dünyam, bar sen elim, bu sevgiden menden merin. Bar sen dünyam, bar sen elim, bu sevgiden menden merin. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Dağları duyacak, taşları duyacak, bizim bu sevgimiz destan olacak. Hey!
hesap edişeydi. O günlerde şahatlykly, toýly günlerde başyma jemrak durna. Meni burýala işim. Şol bolsun, merdan zat. Ada productiona, altın toy öýü, köp sağ olsun, aýdýan siz bilen işlemek, uzağından bolsun, bilelikden etip bolsa, emme gowunlary, emme gow fırsatlary şular ýaly wize ýazgyda, asyrlap galýan zatlar da ne. Olanlar ataşan, da aýratyn taňry alkasyn. Olanlar sizemle hälem bäri hem dik durup ayaklar ýa-da tutun ýa-da diýenoklar tölemä. Nerede olanlar bilen işleşmek olanlar janyny sag bolsun. Altyn toýy ada production teşnemen şahylymyz Alpar jemgyýetine zehini merdan Gulçarov taňa da ak ýol arzu edýän Allahan nesip bolsa şahsy paýlar almak, o derejelere ýetmek, ýurdumyzy, watanymyzy wasp edip merdan Gulçarov diýip bir gowlukda awraýly baş bolup geçmeň arzu edýän taňa hormatyma, seni ullakan zatlara garaşýan, ten ýaly şolar ýaly höwüsli oglanlar ýene-de kämil sungatly oglanlar köp bolsun ýurdumyzda. Ine şu günkü ýagrymyzda ähli gatnaşan Taparmarçanyň orkestrina köp sag bolsun aýdýan teşnemen. O beýle sana sag bolsun aýdýan Kerimjan sag bolsun. Hormatlap geldiňiz. Näme mundan beýlegem eşit bolsa halkymyzyň hyzmatyna gederim. Toýlarda, bayramda duşalýan. Olanlar da köp sag bolsun aýdýan. Jana sag bolsun. İşimiz uğruna bolsun. Gowy da etsek bolýan, gowy adamlaryň töwereginden hemişe hyzmatyna şaşyn janyna sag bolsun. Sağda tow düşmedin. Diňe öňe işiňe dogurna bolsun. Biziň ýurdumyza asuda bize şeýle döwür peşkeş beren gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza şular ýaly mümkinçilik döret beren üçin köp sag bolsun maýdýan. Tutýan tutumly işlere rowaj alsyn. Biz elmide ama Türkmen elimize, hormatly arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza wepali sungatymyz bilen, aýdymyz, sadymyz bilen işlejekimize ananýar. Sebäbi arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň sungatdaky eskerler. Şoň üçin ýurdumyza asuda bolsun, janlar sag bolsun. Bizim gelecekte arkadamyzym, arkadaly serdarymyzym, watanymyzym, aýdymlarymyzda, sadlarymyzda, goşgularymyzda ak yürekden